Hoş ahlaklyk näme? Saňa zulm etýä, aý bolýa işgali ýok men geçdim diýýäň. Ah, nahat gyn zat. Saňa awul kef aýdýa. Bolýa men güzeşt etdim, geçdim diýmeli. Ah, nahat gyn zat. Saňa yzaly kepleri aýdyp durmaly, men geçdim diýmeli. Hudaý üçin. Allah üçin. Resulullahyň ahlagy şemişdik. Eşdensiňiz adyny. Pygambaryň sahabalarynda iň hakylly kim? Akly beter känmişdi. Hazreti Abu Darda Seýidul Kurra karylar we şägirtlerine Kuran ders berýärler. Şu ummatyň içinde äwwelin şu barnamany başlan şu Hazreti Abu Darda'dyr. Şu bütin musulmanlaryň içinde Resulullahyň ummatynyň içinde äwwelin karylara Kuran öwredip, ertden öýlä çeli, öýleden ikindä çeli, ikindiden agşama, agşama çeli, agşamdan ýassa çeli, ýasdan soňram näçe wagta çeli öz şägirtlerine Kuran öwretýänmişdik Resulullahyň sahabasy. Oňa Seýidul Kurra diýýärler. Tamam karylaryň başy diýdigi. Hazreti Abu Darda. Hop, ol gije turup namaz okaýanmişdik. Daňdan öwünçä. Eý bu gowy adamlary! Eý bi imanly adamlary! Eý bi derman adamlary! Eý näme diýip fakat şolaň gürrüňleri hekaýa bolup galýar? Näme diýip indi şolaň gürrüňine amal tapylmaly däl? Eý türkmen! Kimiň içinden geçmeli şu gürrüňle? Kime eser etmeli şu gürrüňle? Kimi amal etmäne sebep bolmaly şu gürrüňle? Eý jowan dost! Eý hajy däde! Gije turup namaz okyýanmyş, yzyndan daň atýança birje doga etýänmiş. O-da näme? Hudaýa men hoş ahlak bolaýyn. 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 Pakat şuny aýtýanmyş. Ahyr zenanasy aýdypdyr, sen näme başga doga bilmeýäňmi sen diýipdir. Oňam ol aýdypdyr, Hezreti Abu Darda, Weh diýipdir, Pygambarymyzdan eşitdim gulagym bilen diýipdir. Kyýamat gününde mizan tarazu amal çekilýär, iň sogaby kän agyr boljak zat hoş ahlaklyk diýipdir. Kyýamatda görersiň diýipdir. Gijeleri nefil namaz okaýan öwlüýalar turar diýipdir. Gündizler araza tutýan öwlüýalar turar, sofular turar diýipdir. Remezan aýdan başga bäş wagt namazdan başgaň gürrüňi. Olaň-da amallaryny terezide goýular diýipdir. Gahar gelende gaharyny ýuwdup, ezýet berlende onda-da seň günäňi geçdim, onda-da seň günäňi geçdim diýýän adamlaňkyny görersiň diýipdir. Şol hoşahlak adamlaň terezisi sogaby agyr geljek diýipdir. Pygambarymyzdan eşitdim şony diýipdir. Agyr zat-da biriniň günäsini geçmek. Derrew agzyňa betdoga gelýär. Derrew hakyňy almak gelýär. Meger men adam dämi diýip ugrasyň gelýär. Hakyňy alsaň, ezafa gitmeseň günäsi ýok-ha. Hudaý her kim hakyny almaly diýipdir. Emme ony geçdim diýseň, emme ony geçdim diýseň, emme ony geçdim diýseň, kyýamatda şo jürek peýdalary-da bar-da. Ol Gadyr gije gürrüňde aýdandyr, Resulullaň düýbünde oturjak ol adamlar kyýamatda. Gel bärik, gel meň ýanjagymda otur diýjek Resulullah jan. Il-günümizi gözläp görüň. Düşümli, düşümsiz, bisawat, basawat, pully, pulsuz, öýlenen, öýlenmedik. Türkmeniň içinde men diýip ýören adam, aýa şu ahlak ýöreýärmi öýlemizde? Aýa ynsanyň şahsyýeti şu zamanky tejemmulat zamany, öýüne odallap, puluna odallap, ýa tahsylatyny ýokarda etmek bilen, heýwere basawat bolmak bilen, Aýa ynsanyň şahsyýeti adamlaň kalplarynda ulalýamy? Bir adamy janyň bilen sylasyň gelýämi şu zamanda? Öz ynsafyňyz bilen, haklyňyz bilen, düşümiňiz bilen jogabyny aýdyň. Hiç sylasyňyz gelmer. Emma bir adamy sylasyňyz geler. Kim? Hoş ahlak adam bolsa. Gylygy gowy bolsa. Geçirimli bolsa, işgali ýok diýse, hyzmat etse, jany bilen musulmanlara mähebbet etse, ony hutba-hut ýüregiňden gowy görýändirsiň. Allah Tagala şeýle goýupdyr ony. Resulullah jan näme diýýär? Derman näme diýýär? Gözümiziň nury, başymyzyň täji näme diýýär? Rahmatul lil alemin näme diýýär? Muhammed Resulullah näme diýýär? Aleýhissalatu wessalam. Innema buistu li utammima makarimal ahlak. Allah Tagala meni pygamber edip iberdi, tä adamlaň ahlagyny bejereýin diýip diýipdir. Tä adamlaň ahlagyny bejereýin diýip iberdi meni diýipdir. Nagat mana bar bu gürrüňlerde. Nagat dersler bar. Il günümiz Resulullahdan daşallygyça ahlak-da daşalyp barýar.